Aşkym, gara gözümiň garasy, garaňky gijäniň çyrasy, uçjany. Bä, ejeň aryň ýadyma düşäýmeýär, a? Otursaň men gabra giremsoň aýdaýmaly ekeniň. Pulum-a ýok, arkaýyn bolaý. Jan, iPad alyp beräý-ä, pul soramok-a. Wiý, muny bolan bolşuny. Ölýänem bolsaň ýok şu iPad-a, a berdiň baý-uý. Jülpat isläňokmy, jülpat, jülpat. Gyýw, alyp bermeseň bar-a. Alyp bermän geç. Woý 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 woý, ne satyşyňmy şu? Hı? Ýok. Sen görýän ol meň bilen oýun edesiň gelýär eken. Alyp bermeseň alyp bermän geç. Agzyňa sıçaýyn. Görýän ol oýun edesiň gelýär eken. Çykanok, muň gülüp ýatyşyna garalyň-a. Haýyş podpisat ediň iş Alo, salam aleýkum, gowy ýagdaýlaň? Alo, kim aýdy? Men hawa, Babajan aýol. Ha, Babajan gowy ýagdaýlaň, oňatmy jan saglyk, gowçulyk näme? E, dost senden bir zat sorajakdym, janyň näle, adamçylygy gowumaý? Çilli bolup bir däne goňşular aýdýan bolar men agdarasy diýip ýörün. Aglasaňam men çoda bilýäňmi? Polny pizdes baýyn tutdum adam. Eý bu bilen oýun etme bilýäňmi ol 3 ýyl ärsiz ýatandyr. Pizdes saňa. Ynanaý hiç wagtdan yzyň ýalasy dost meň bilen gürleşsinler diýme. Onsuzam aram zordan sazladym. Bolýa meniň ogşum eken gürlänlere gulap edäýmesinler. Alo, alo. Oý prişol moý zatýok. Kör eken. Gyzyň saýlana gözleri kör eken. Nätjek durmuş-da. Aý görünýän bokuda meňzäňok bular ýaljak mandal bile. Owalşyňyzda çilim çekýäňmi? Pizdu. Sen şo çilime berýän puluňa öýüňe heleýiňe bir zatjyklar alaýarlar. Seň heleýiň meň gyzymdyr ýadyňdan çykarma. Şoň gözünden ýaş aksa bar-a çiris siberdiň bödüraň döwerin düşündiňmi? Çort! Izin! Maňlaýym açyk bolsun ikinji gün pully bolsun garnym çykmady-da. Täze. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Hawa köreken, hoş geldiň. Çilim çekýäň diýip eşitdim. Hawa daýzajan. Men sizden gaçyp çilim çekdim. Ýöne sizi sylanym üçin gaçyp çekdim. Bolmasa ejemiň ýanynda çilim çekýän. Bilýärdim barybir bu zatlaryň üstüniň açyljagyny. Bagyşlaň. Diňe köreken. Diňe köreken sen. Ejeňden beter sylaýan bolsaň, menem seni sylaýan. Wolýa. Näme etýäň? Çilim çekýäňmi? Çök, meselem ol. Malades, bu gün seň bilen diňe keýp edýäs. Al, häzir kozaň taýyn bolýar. Isleseň, koza taýyn bolýança elektrondan oýnana. Oha! Wapşe-de sen boş berer köreken. Serýoznyrak bolalma. Isleseň krepki dawa. Ýok Isleseň Okuý towy, näme üçin otyrsyň? Şolar ýaly ederin men. Manty edip bereýinmi diýjek boldum. Ah, manty diýsene. Жена у меня злая, бьет и ругает. Теща моя добрая, кормит, одевает. Я так подумала, кобыла просьбы, разбеду жену и женюсь на тоще. Аравай! Vay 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 aravay. Jan, daway kol bez obid oýnuny oýnaly. Bez obidmi? Hawa diýdim, bez obid. Indi mysal üçin sen maňa aýdyp bilmedik, men saňa aýdyp bilmedik kemçiligimizi biri-birimize ýüzümize aýtýas, ýöne bez obid öýkelämizok. Mysal üçin aýdyn, kim bar-a, edil Bilýäňmi näli? Biçilmedik teke bolýar, porsy bilýäňmi? Şondan beter porsy sen diýdim. Nätdi, stresiň aýryldymy? Aý, ýa, ýaman gowy eken-ä, ýürejigiňi aýtdyň öýtýän. Depäme gaýnaw suw dökülen ýaly boldy. Indi senem aýt aşkym. Birinji otura bar-a, gülüm, dodagyňy şeýtme. Edil osuryk tekeler bar-a, şoňa meňzeýär. Ötýär-ä. Ana gördüňmi, senem diýdiň maňa kemçiligimi, menem diýdim saňa kemçiligimi. Öýkeleşmedik. Bir kemsiz gözel bolmaz diýýär, gülüm, seňem kemiň bar. Goltugyňda gribok çykdymaý, molodoýyň aýagynyň ysy gelýär. Ýüzüňe makýažyňy kräska mräska alýan jan. Goltugyňa jyzdanan dalaý. Bir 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 sapar Wiý, aslyňy zat ýatdan çykdy. Saňa Güljemal däl-de, Gyljemal ýa Tüýjemal dakmaly ekenler. Aýagyň keçe ýaly ada-pada ýapyşdyraý bir arada syrada. Tamam, dyrnagyňy ösdürýäň, hiç zat diýemok. Içini bir arassala, oň içinden çykan bar-a, hapa bar-a, bilýäňmi, sakyrtga jaýlap bolýar-ow. Ötegidäýdim öýdýän. Agzyňy sıçayım. Çukur gidip otyr, açylanam bu bok ýenem. Aşkım. Näme, näme? Onsuzam çukur gidip otyr, soňa ýetişem, o senem üstüme gelmesene. Näme ýyrtylýaň bir kino diýip? Jorabyň nirde? Men näme, men seň geýen aýagyňmy? Çykaran ýeriň orda. Onsuzam başda döwlemok janym ýakmaýda seniň. Öý näme hamid etýäň, zakroý pas. Öýüň erkegi menmi ýa senmi? Näme gyýyrýaň o? Gyýw, ýene bir sapar gürleseň göni aýryşýan häzir seň bilen. Bolýan ol aýryşasyň gelýär öýdýän sen ha? Başlady. Öçür agzyňy, öçür agzyňy, ýubanyňy öçür, ýubanyňy. Eh, ana başlady. Moýskam, ýyldyzlyk näme aýtsaň sen kim görüp bereýin. Tülen. Yo begamot. Ay aşkım tülenim begamodum yok ha. Soň balygyň ýoklugyny bileňokmy? Ýyldyzyň bilen. Gyýw, näme boldy saňa? Ýyldyzyňy aýt diýýän. Seňki streletsmi? Meňki zasranec. Müsaade etmäýdä. Aşkym, aýdaý, aýdaý. Pingwin, pingwin. Zat bileňok şony, bizar etdiň-ä ýok. Bizar etdim hämi? Başlady men. Gürleşemok. Waý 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 muny muny. Rahat diýip otyryn ha, nirä barýaň? Boldy indi o sözüň ýöränok, göçenok ondan. Rahat diýdim ha, rahat diýdim ha, rahat diýdim ha. Bar çyk gitsene, bar git. Täze gelin alaryn, mesele bol. Rahat diýdim ýa. Waý aşkym bu rahat bar. Näkadaş? Oglan ýa baýamandan ýa şäherden. Beçaklar. Ay, sizden. Bak gel, onda bak. Alo, biz görýän gorkun, şoňa Teleşkanyň aşagynda oturan oglan nomerini soraýardy. Resk ylga. Aý! Telefon, supernar, supernar, 700 dollar. Çemeniň ady bilen saňalyň bady bilen hoşlaşyp, Garamyrat, siz ýan ýoldaşyňyz boljak Gandymgüli öz jenabyňyz edip almana taýynmy? Razy. Siz, Ýangyn bütin oglan erkeklerini taşlap, şu maňlaýy gara, toýs bar ýeri gara, gara byrada jyna bolmana taýynmy? Razy! Onda näme, men sizi patswet diýip yglan edýän! Ýaşlar bagtly bolsun, hemmesini tans meýdançasyna tansa çagyrýas. Sen-sen uklama. Pognaly!